Türkmenistanyň orta mekdeplerinde may aýynyň aýagynda geçirilen soňky jaň dawaralaryndan öň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde bir mektep okuwçysy öz janyna kast etdi. Mu okuwçynyň dawaralary görülen taýýarlyklary pul tapmazlygynyň sebäp bolandygy aýdylýar. Şäheriň 18-nji mektebiniň 11-nji synp okuwçysy geçen hepdäniň şenme güni ýagny 6-njy maýda giýje sagat 3 töwereginde öz öýünde asylan ýagdaýda tapyldy. Merhumuň tanyş bilişleriniň aýtmagyna görä, ol synpdaşlarynyň taýýarlyklary üçin pul sorap eden basyşlaryna çıdamandyr diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Azatlykda okuwçynyň şahsiýetini anyklaşdyrýan maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Habarçy merhumuň käbir tanyş bilişlerine salgylanyp betbagçylykly wakadan öň onuň enatasyndan mektebi tamamlamak münasibetli geçiriljek dawaralar we beýleki çykdajylar üçin 10.000 manat sorandygyny aýdýar. Okuwçynyň enatysy özlerine munça puluň ýokdugyny, aýlyklaryny 5 aý el degirmän ýygnasalar-da 10.000 manada üýşürip bilmejekdiklerini aýdypdyr. Dip habarçy bellidi. Adatlyk bu waka barada şäheriň polisiýa müdürligi we agdalýan mektep bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Soňky 10 güniň dowamında şäherde soňky jaň dawaralaryna pul tapman başga-da bir näçe okuwçynyň öz janyna kast edendigi barada tasdiklanmadyk maglumatlar bar. Ýöne redaksiýa bu maglumatlary goşmaça çeşmelere tasdikladyp, olaryň jikme-jikliklerini anyklaşdyryp bilmendigi sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Türkmenistanda orta mektepler tamamlayan okuwçylardan soňky jaň dawaralary, şol sanda bedegler, okuwçylaryň geýmeli egin eşikleri we molimlara, mektep ýolbaşçylaryna satyn alynmaly sowgatlar üçin müňlerçe manat möçerinde pul ýygnalýar. Türkmenbaşyda habarçymyz soňky ýyllarda molimlara alynýan sowgatlaryň bahasynyň müňlerçe manada ýetýändigini aýdýar. Mektep müdürlerine we mugallimlere iPhone 14 mobil telefonlary adynyň 15.000 manada barabar bolan gol sagady, penjek we balak ýaly gymmat baha sowgatlar satyn almak däwe urildi. Bularyň ähli üçin okuwçylardan pul ýygnalýar. Dip habarçy bellidi. Türkmenistanda iň pes aýlyk haky 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda 1160 manat möçerinde bellenildi. Maglumat üçin aýdylsa, ýurtda mektep muallimlarynyň zähmet haklary 2000-4000 manat, idara kärhanalaryň garawullarynyň aýlyklary 1300-1800 manat aralygynda üýtgeýär. Soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, giň-ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň arasynda bu çykdajylar ozalam güderan eklenji ýeňil bolmadyk maşgalalary barha kyn ýagdaýa salýar. Köp enata çağalaryna bu pulu berip bilmeýär. Azatlyk soňky ýyllarda bu ýagdaýlar sebäpli köp okuwçynyň öz janyna kast edýändigi barada ençeme gezek maglumat taýýarlady. Şu aýyň başynda Lebap welaýatyndaky habarçymyz bir ýaş oglanyň özüni ýük otlusynyň öňüne oklap öz janyna kast edendigini habar berdi. Azatlyk onuň ölüminiň sebäplerini anyklamak başartmasa-da waka şaýat bolanlaryň ençemesi 18 ýaş töweregindäki oglanyň demir ýoluň uğrunda köp wagtlap durandygyny, özüni hamana birine garaşýan ýaly alyp barandygyny we otly geliberende özüni otlynyň aşagyna oklandygyny aýtdy. Geçen ýyllarda soňky jaň dawaralary üçin pul tapmayan okuwçylaryň deň duşlarynyň ýanynda utunja galmazlygy üçin her türlü jenaýetlere, şol sanda ogurlyga baş okşaýandygy barada hem maglumatlar gelip gowuşupdy.